Salam gadyrdan illeşler, mähriban doganlar. Dogruluk ýoly gepleşimide hoş geldiňiz. Siziň bilen ýene-de gepleşiklerimiz arkaly duşup bilýändime gaty begenýärin. Her biriňize Rabbimiziň bereketlerini, parahatçylygyny, onuň merhemetini dilek edýärin. Bilşimiz ýaly biz siziň bilen Hudaýyň mukaddes ýazgylaryndan öwrenýäris. Birnäçe gepleşiklerimizde biz mukaddes ýazgylaryň Ýahýanyň hoş habary bölüminden öwrenipdik. Bugünkü gepleşimizde hem Ýahýanyň hoş habaryny öwrenmegimize dowam ederiz. Bilşiňiz ýaly adamlarda İsa Mesihe bolan iman hakyna we İsa Mesihiň haçtaky ölüm barada dürli pikirleri bar. Ýa-da haç sözi, haç diýen düşünje bolan dürli pikirleri bar. Haç diýenmezde käbir adamlar bu haç nähildir bir başga dindäki adamlaryň ýa-da başga bir halkyň dinine degişli bir alamat hökmüne ýa-da bir şolaryň dinini tasdiklayan bir görnüş hökmüne pikir edýärler. Ýa-da haç diýilende bir ýöne şaýsep üçin, bedek üçin ulanylýan bir bedek guraly hökmüne hem garayanlar bar. Ýa-da haç diýende şol haç ýörüşleri, haç üçin bolan söwüşler barada düşünjeler emele gelýär. Ýa-da Mesihi dinine degişli adamlara degişli şol haça secde edýärler, oňa çokunýarlar diýip düşünýän adamlar hem bar. Ýa-da haç diýilende şondan hara isleýän we şol haça inanyp nähildir bir ýagşylygy, Hudaýyň bereketlerini adamlar kabul edýänler diýip düşünýänler hem bar. Bilşimiz ýaly biziň ilaramyzda hem haç diýenmizde ýa-da İsa'nyň haçta ölenligi barada gurrun edenimizde adamlarda dürli pikirler emele gelýär. Emma haçyň hakykat ýüzünde mukaddes ýazgylara esaslanan düşünjesi bize öwredýän hakykatlary İsa Mesihiň nähili ölüm bilen ölenligini we İsa bolan imanyň esasynda durýan Hudaýyň aýratyn adamzady halas etmek üçin görkeden aýratyn söýgüsiniň, rehiminiň, merhemetiniň merkezi bolup durýan, ýagny İsa Mesihiň nähili ölüm bilen ölenligini, nähili eziýetler çekenligini we adamzady halas etmek üçin, bize gutuluşy üpçün etmek üçin nä derejede beýik tölegi tölenligini görkezýän alamaty bize görkezýär. Ýagny bilşimiz ýaly İsa Mesih haçda adamzadyň günäsi üçin ölmeli boldy. Şonuň üçin haçyň hiç hili başga hili manysy ýok. Ondan İsa Mesihe iman edýänler nähildir bir haray hem isleýän oklar. Ýa-da oňa çokunup, oňa sygynyp hem ýaşan oklar. Haçyň alamaty, haçyň düşünjesi sözi bize İsa Mesihiň biziň üçin eden aýratyn işini we onuň şol haçda eziýet çekenligini, öz mukaddes ganyny dökenligini, gurbanlyk gozy hökmüne öldürilenligini bize ýatladýar. Şol imanymyzyň, gutuluşymyzyň bahasyny, onuň gymmatyny bize ýatladýar, öwredýär. Şonuň üçin bugünkü öwrenjek bölümimizde hem şol İsa Mesihiň özüniň ölüme barmaly wagtynyň, şol haçta öldürilmeli wagtynyň ýetip gelendigini ýatladyşyny we onuň näme üçin şol haçta ölmeliligini bize öwredýänligidir. Gelin bu wagt biz siziň bilen Ýahýanyň hoş habarynyň 12-nji babynyň 27-nji aýatyndan okap başlalyň. Ýagny İsa Mesih Ýerusalim şäherinde ibadathanadadyr. Onuň daş töwereginde bolsa öz şägirdleri, Yehudiler we Greklerden bolan adamlar halaýyk gurşap alypdy. İsa Mesih özüniň şöhratlanmaly wagtynyň gelenligini halka bildirdi. Elbetde haçan İsa Mesih özüniň şöhratlandygyny aýdan wagtynda adamlar näme diýip düşündiler? İsa Mesih bütün İsrail halkyny halas etmek üçin geldi. Şonuň üçin bu wagt ol öz tagyny gurar
ve ähli düşmanlarının üstünden yeňiş gazanar diýip oýlandylar. Emma İsa näme diýdi? Ýok. Buğday dänesi diye yere düşüp ölmelidir. Ve sonra ölenden sonra diye täzeden direlip köp miweler getirer. Beýle diýmek bilen İsa Mesih özünün ýerýüzüne ilkinji gedek gelenne ölmek üçin, ýagny adamzadyň günälerini bagyşlamak üçin gurbanlyk guzu hökmünde haçda öljekdigini halka ýatlatdy. Sonra İsa näme diýär? Gelin bu arada okap geçelim. 27. ayet. Häzir meniň yüregim gam gussa batýar. Men näme diýeýin? Ey ata, meni şu pursatdan halas et diýeýinmi? Ýok, men hut şu pursat üçin geldim ahirin. Şu taýda İsa Mesihiň aýdan sözlerine, onuň duýgularyna ünüs bereliň. Ol näme diýär? Ol häzir meniň yüregim gam gussa batýar. Näme üçin İsa Mesih şu wagt gam gussa batdy? Nähili ol gynançly ýagdaýdadygyny şägirdlerine, daş töwrenindäki adamlara ýatlatdy. Sebäbi İsa Mesih özünüň ölüminiň, ýagny haçdaky elhenç ölümüň ýakynlaşýandygyny bilýärdi we özüne nämeleriň ediljekdigini, nähili elhenç ýagdaýda ona gaty köp eziýetleri berjekdigini, onuň bedeniniň urulup, ýenjilip, zorluk ediljekdigini we hatda şol haçda zorlanyp öldüriljekdigini İsa Mesih bilýärdi. Şonuň üçin şu wagt özüniň sagadynyň, ölüm sagadynyň, haçdaky ölüminiň ýakynlaşýandygy üçin İsa Mesih gam gussa batdy. Ondan başga da İsa Mesihiň çeken eziýetleri, hasratlary barada Lukanyň hoş habary 22-nji babda İsa ölmezinden öň, ýagny bir bagda Hudaýa dilek edip oturan wagty şol özündäki tukatlyk, gam gussa, hasrat netijesinde İsa Mesihiň derileri yere gan bolup akýandygyny aýdýar. Ýagny şol İsa Mesihiň gaty elhenç ölüme sebäwar ediljekdigini bilýänligi üçin, başyndan geçirjek zatlaryň nähili kyndygyny bilýänligi üçin şeýle gynançly bolanna onuň derileri gan damjalaryna öwrülipdi. Alımlaryň hasaplamagyna görä, öwrenmegine görä, adam şeýle gaty köp hasrata eýe bolanna, gam gussa batanna, ýa-da nähildir bir ölüme sebäwar ediljekdigini öňünden bileninne şeýle onuň derleriniň gan damjalaryna öwrülip biljekdigini aýdýar. Bu taýda İsa Mesihiň ne derejede çekçek eziýetlerini bize ýadgy ýatly diýär. Hakykatdan hem İsa Mesih şeýle eziýete, şeýle kynçylyga, şeýle elhenç ölüme sebäwar edildi. İsa Mesihiň ölüminiň maksady näme dedi? Näme üçin İsa şeýle ölüme sebäwar edilmeli? İsa Mesihiň ölüminiň maksady Hudaýyň şöhraty üçindir. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýär? Men näme? Ey ata, meni şu pursatdan halas et diýeýinmi diýär. Ýok, men edil şul üçin dünýä iňip geldim. İsa Mesih bilişimi diýerli ýöne öz-özünden, öz eden yamanlygy üçin, ýa-da nähildir bir günäsi üçin şeýle elhenç ölüme sebäwar edilmedi. İsa Mesih dogry bolan, mukaddes bolanyň özüdi. Onda hiç hili günah yoktu. Emma İsa Mesih adamzadyň günälerini öz günäsiz üstüne alıp, ähli günälilerin cezasyny öz bedenine çekmeli. Şeýle bizim her birimiz günäli bolup, her bir adam şeýle günäli bolup, şol İsa Mesihiň baştan geçiren elhenç cezasyny çekmeli. Şol elhenç cezany diňe bir şol haçda, şol hasratda, şol elhenç ölüm bilen geçirmen bütün bakiýeti dowda hodunda şeýle eziýetde geçirmeli. Emma İsa Mesih ähli adamlaryň günäsini öz üstüne aldy. Ve şonuň üçin hem
şol haçda elhenç ölümü, hasratı, eziyetleri baştan geçirdi. Buların bari İsa Mesih'in yere gelmeyinin ve haçdaki ölümünün maksadıdır. Bu yöne bir İsa Mesih'in şagirdlerinin İsa'nı goramanlığı üçün ýa-da nähildir bir ýalňyşlyk bilen edilen zat däldir. İsa Mesih näme diýer? Men şu pursat üçin, şol ölüm üçin, şol haçda ölmek üçin, adamzadyň günäleri üçin ölmek üçin yer ýüzüne geldim. Bu sebäpden şoňa tarap İsa Mesih kyn bolsa-da, gam gussaň içinde bolsa-da şoňa tarap hereket etdi. Başga bir zat şol İsa Mesih'in haçdaky ölümü bilen Hudaýyň ady şöhratlanmaly. İsa Mesih'in özü hem hatta ölüm bilen hem şöhratlanmaly. Näme üçin? Sebäbi İsa Mesih'in haçdaky ölümi Hudaýyň adamzat üçin bolan ajaýyp maksadynyň merkezi bolup durýar. Ýagny İsa Mesih'in haçda ölümi bilen Hudaýyň adalaty, rehimi we merhemeti hem berjaý bolýar. Hudaý ähli günälere İsa Mesih'in haçda ölümi bilen o günäleri höküm edýär. Bu sebäpden ol näme diýdi? Seredin näme diýär? Ey ata, adyny şöhratlandyr. Şonda gökten men adymy şöhratlandyrdym we ýene-de şöhratlandyraryn diýen ses geldi. Bilşimiz ýaly İsa Mesih'in haçdaky ölümi Hudaýyň şöhraty üçin. Bu arkaly Hudaý şöhratlanmaly. Näme üçin? Çünki Hudaýyň adalaty, ýagny adamzadyň üstünden, dünýäniň üstünden etjek hökümi, adalatly hökümi, adamzadyň günälligini görkezýän, Hudaýyň adalatynyň we Hudaýyň şul görkeden merhemetine, İsa Mesih'in gurbanlygyny, haçdaky ölümüne iman etjeklere görkezýän merhemetini, söýgüsini görkezýän alamatdy. Şonuň üçin Hudaýyň maksadynyň merkezi İsa Mesih'in haçdaky ölümüdir. Bu sebäpden İsa Mesih bu dünýä näme üçin gelenligini we onuň ölüminiň maksadynyň nämedigini we dirilişiniň maksadynyň nämedigini ol dolu bilýärdi. Bu sebäpden ol Hudaýa näme diýip ýüzlendi? Meni bu ýagdaýdan halas et, ýa-da bu ýagdaýdan men gaçaýyn, ölümden gaçyp güýç bilen bolsun, uruş bilen bolsun öz janymy halas edeýin diýdimi? Ýok. Çünki İsa Mesih'in dünýäge gelmeginiň maksady bizi halas etmek, bizim üçin öz janyny gurban bermekdi. Şonuň üçin ol näme diýdi? Ey atam, ey Hudaý, sen öz adyny şöhratlandyr. Şu taýda ýene bir ünüs bermeli zat Hudaý İsa Mesih'in ölümi arkaly, İsa Mesih arkaly şöhratlanmalydygyny bize tasdiklaýar. O nädip tasdiklady? Gökten bir ses geldi. Hudaý özü gepledi. Şeýle Hudaýyň gönüden gönü asmandan, bulutlar arasından seslenip owaz bilen geplendigini 3 gezek biz İsa'nın durmuşunda görýäris. Şu taýda biz İsa Mesih'in aýratyndygyny görýäris. Hudaýyň özü asmandan İsa'ny tasdiklady. Onuň Mesihdigini, halaskärdigini, Hudaý bilen bir bolanyň, ýagny Hudaýyň ogludygyny tasdiklaýan sözleri aýdyp İsa Mesih barada şaýatlyk etdi. Bilşimiz ýaly ýazgylarda şol Hudaýyň özüniň geplendigi barada, İsa Mesih barada sözlendigini mukaddes ýazgylar 3 ýerde aýdyp geçýär. Şol üçsünün biri hem şu taýda, şol okan yerimizde, ýagny Yahyanyň hoş habar 12-nji bab 28-nji aýatda. Ondan öňküleri bolsa, ilki bilen Markusyň hoş habary 1-nji bab 11-nji aýatda İsa Mesih öz hyzmatyna başlan wagtynda Yahya çokundurjynyň ýanyna gelip suwda çümdirilýär. Şol wagt İsa Mesih suwda çümdirilip suwdan çykan badyna gökten Hudaýyň mukaddes ruhy kepteri görnüşinde İsa'nın üstüne goňýar. Sonra gökten, bulutlardan Hudaýyň sesi gelýär. O näme diýär? Sen meniň söwer oglumsyň. Men senden razıdyryn.
Şutaýda İsa Mesihiň Hudaý bilen birdigini, Hudaýdan çykyp gelendigini Hudaý tasdiklaýar. Adamlar Hudaýyň sesini eşidýärler. Hudaýyň şaýatlygyny eşidýärler. İkinji gedek bilişimiz ýaly eger Injili öwrenen bolsaňyz, onda İsa Mesih dağa öz ýakyn şägirdleri Petrus, Yakup we Ýahýany alyp bir dağa çykanda onuň görnüşi üýtgeýär. Ýagny onuň egin eşigi yüzleri gaty ýalkym saçýan ýagdaýa, şöhli saçýan ýagdaýa geçýär. Şol wagt gökden ýene bir owaz geldi. Näme diýe? Bu meniň söwer oglumdyr. Oňa gulak asyn. Adamlaryň İsa Mesihe, şägirdleriň İsa Mesihe gulak asmalygyny we oňa inanmalygyny tasdiklaýar. Bu taýda da İsa Mesihiň eden dilegine gökten owaz eşidilýär. Adamlar hem onu eşidýärler. Hudaý näme diýe? Men adymy şöhratlandyrdym. Ýagny İsa Mesihiň durmuşy arkaly, onuň doğuluşy, onuň ajaýyp we mukaddes aýratyn ýaşaýşy, eden alamatdyr gudratlary, onuň ýaşylyklary, adamlara olan süýgüsi, onuň häsiýeti, kämilligi bilen hem Hudaý şöhratlandy. Bu wagt bolsa İsa Mesihiň ölümi arkaly, haçtaky ölümi arkaly hem Hudaýyň ady şöhratlanmaly. Şonuň üçin Hudaý öz maksadyny, öz etmeli zadyny berja etdi. Diňe bir bu däl, Hudaý özü hem gökten sesi bilen, owaz bilen bulary tasdiklady. Gynansak da köp adamlar ay Hudaý bir gökten özü geplesedi, özü gürlesedi. İsa Mesih meniň oglum, ya maňa degişli, ol Mesih diýen sözleri aýtsady diýip aýdýan adamlar hem bar. Emma hatta Hudaý gökten özü geplep, owaz bilen muny tasdiklanda hem köp adamlar muňa şüphe etdiler. Bugünkü gün hem İsa Mesih barada Hudaýyň özüniň berýän şaýatlygyny hem ret edýänler bar. Diňe bir Hudaýyň ýazgylary däl, Hudaýyň özüniň gepländigini hem bize ýazgylarda şägirdler şaýatlyk edýär. Ýöne muňa inandylarmy? Adamlar hakykatdan hem Hudaýyň owazyny kabul etdilermi? Ýok. Bilişimiz ýaly şol sesi eşiden adamlar hem dürlü pikirler etdiler. Ol ýerde duran mähelle muny eşidip gök gürledi diýdi. Käbirleri bolsa onuň bilen bir perişte gepleşdi diýişdiler. İsa olara, bu ses meniň üçin däl, siziň üçin geldi. Käbir adamlar ay bu tebigatyň bir bölegidir. Ay Hudaý däldir bu sözleri aýdan. Ay bir bulutdan gelen bir gök gürrüllüsi ýaly zatdyr diýenler hem boldy. Bular bir ateistler ýaly. Ýagny Hudaýyň barlygyny ret edýän adamlar ýaly jogap berdiler. Başga birleri bolsa belki bu Hudaý däldir, ýöne bir periştedir diýip pikir etdiler. Emma şol Hudaýyň gökten gürlemeginiň maksady hem adamlaryň İsa Mesih'i tanamagy we ona hakykatdan iman etmekleri. Hatta şägirdleriň hem ona düşünmekleri we inan bilen kabul etmekleri we soňra bu arada şaýatlyk etmekleri. Şonuň üçin bu sözleri eşiden Yahya, İsa'nın şägirdi Yahya näme diýe? Biz adamlaryň şaýatlyklaryny kabul edýän bolsak, ona Hudaýyň şaýatlygy has beýikdir. Çünki Yahya Hudaýyň İsa Mesih barada aýdanlaryny eşidipdi. Şonuň üçin iman etmemiz üçin İsa Mesihiň hakykatdan Mesihdigine, halaskärdigine, şol haçta adamzadyň günäsi üçin, biziň günälerimiz üçin öz janyny gurban edenligine iman etmemizde ähli deliller bar. Ähli şaýatlyklar bar. Şonuň üçin onu ret etmän, onu kalbymyzda kabul edip Hudaýyň gutuluşuna, Hudaýyň rehimine, şöhratyna we merhemetine eýe bolmalydyr. Eger öwrenýän bölümimizi öwrenmeye dowam etsek, İsa Mesih ine şeýle diýär. Indi bu dünýä höküm çykarylmaly wagt geldi. Ine bu dünýäniň hökümdary şeytan kowulup çykarylýar. Şu taýda ýene bir zat haçtaky ölüm bilen İsa Mesih dünýäniň üstünden höküm çykarýar.
Ýagny dünýäniň ýörelgeleri, dünýäniň günäli ýaşaýşy, dünýäniň Hudaýa garşydygyny we Hudaýyň adalatly hökmüne eýedigini, münasipdigini şol haçdaky ölüm bilen İsa Mesih tasdiklaýar. Ýagny dünýäniň hökm edilýändigini aýdýar. Ýagny İsa Mesihiň haçda öldürilmegi bilen bütün adamzadyň dünýäniň günäsini özüne almagy bilen Hudaý dünýäniň günä astyndadygyny, hökm astyndadygyny görkezýär we dünýäniň ähli edýän işleriniň nädogrudygyny tasdiklaýar we görkezýär. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýdi? Öz ölümi arkaly bu dünýä hökm çykarylmaly wagty geldi. Diňe bir bu dünýä däl, ýagny dünýä diýenimizde dünýäniň nädogry ýörelgeleri, onuň erwet zatlary öwredýänligi, günäli ýaşaýşy öňe sürýänligi. Bularyň baryny haçda İsa Mesih hökm etdi. Ondan başga da şeytan hem näme diýe kowulup çykarylmaly. Ýagny bu dünýäniň hökümdary şeytan kowulup çykarylýar. Şeytan ilki bilen Hudaýyň huzurundan kowulup çykaryldy. Näme üçin? Sebäbi şeytan öz tekebbirligi bilen Hudaýyň derecesinden hem ýokary derece, Hudaýyň derecesinden hem beýik derece şöhrata eýe bolmak üçin hereket etdi. Bu sebäpden hem Hudaýyň ýanyndan, Hudaýyň meskeninden ýere kowuldy. Bu wagt bolsa İsa Mesihiň haçdaky ölüm bilen şeytanyň güýji, ygtyýary onuň elinden alındy. Ýagny İsa Mesih'e iman edip halasgar hükmünü kabul edeceklerin üstünden şeytanın ıhtiyarı, şeytanın gücü ayrılıyor. Şonun için haçdaki ölüm bilen İsa Mesih şeytanın kellesini mıncırattı. Ol bir güçsüz ýaly. Ýagny ona iman edenlere, İsa Mesih'e değişlere hiç hili ıhtiyarı yoktur. Hiç hili gücü yoktur. Çünkü bizim barimiz İsa Mesih'e iman edenler Mesih'e değişlidir. Onun eline, onun goragynadyr. Şonuň üçin İsa Mesih haçdaky ölüm bilen yeňiş gazandy. Iň soňunda hem bilşimiz ýaly şeytan baky dowzak oduna, baky ot kölüne zyňylar we şol ýerde baky eziýet çeker. Başga bir zat, iň wajip zat İsa Mesihiň haçdaky ölümi bize gutuluş getirdi. Nähili gutuluş? Bizim her birimiz günah edip Hudaýyň şöhratyndan mahrum boldyk. Bu sebäpden bizim her birimiz eziýet çekmelik, öldürilip baky dowzak oduna ýanmalyk. Emma İsa Mesih öz janyny şol haçda gurban etmek bilen bize gutuluşyny üpçün etdi. Şonuň üçin İsa Mesih näme diýe öz sözünde yerden ýokary göterilenimne men ähli insanlary özüme çekerin diýip jogap berdi. İsa muny nähili ölüm bilen öljegini bildirmek üçin aýtdy. Terediň şu taýda İsa Mesih haçda öljekdigini bize aýdýar. Ýagny İsa Mesih adamzadyň günäsi üçin haça göterilmeli we öz janyny gurban etmeli we ona seredip onuň hakykatdan halasgärdigini, şol gurbanlygy üpçün edendigini ananýanlary bolsa, baky hökümden, baky jezadan halas etmek üçin etdi. Çünki Hudaýyň söýgüsi, onuň merhemeti İsa Mesihiň haçdaky ölümine bize aýan edildi. Şonuň üçin İsa Mesih haçda ölen wagtynda onuň haçdaky ölümi ähli adamlary özüne çekýär. Näme üçin? Haçanla biz haça seredemizde. Çünkü haçda nämeleriň bolandygyny, İsa Mesih'e nämeleriň bolandygyny we näme sebäpden şol haçda ölendigine düşünemizde bize Hudaýyň merhemeti, onuň söýgüsi, onuň ýaşylygy bize Hudaý ýatlady. Şonuň üçin onuň merhemeti bilen diňe haçdaky İsa Mesihiň beren gurbanlygy bilen biz halas bolup bilýäris. Emma bugünkü gün Hudaýyň İsa Mesih'teki halas bolma güýjüne, akyldarlygyna, merhemetine, söýgüsine iman etmesek, onda wagty gelip Hudaýyň öňünde, baky adyl kazynyň öňünde günälerimiz üçin, höküm edilmek üçin durmaly bolarys. Gadyrdan iýleşim,
Sen bugünkü gün İsa Mesih'in haçına, ýagny onun haçtaky ölümine, bizim üçin görkeden merhemetine, söýgüsine, onun döken gurbanlyk ganyna iman edýär misin? Eger hakykatdan imanly bolsaň, onda İsa Mesih'e degişli bolup, şeýle ulu tölege, gymmatly tölege, İsa Mesih'in tölendigine ýatda sakla we onu hemişe kalbyňda we durmuşyňda ýokary galdyr we onun maksady üçin, İsa Mesih'in şöhraty üçin we Hudaýyň şöhraty üçin ýaşamagyny dowam et. Bu wagt bolsa Rabbimiz Hudaýyň merhemeti siziň bilen bolsun diýip siziň bilen hoşlaşýaryn. Onun nurunda, onun hakykatlaryna gezmekde Hudaýymyz size pata bersin. Hoş, sağ bolun. Men öz durmuşumyň gapysyny açyp, seni öz halaskarym we Rabbim hökmüne kabul edýärim. Meniň günälerimi bagyşlap, maňa baky ýaşaýyş berýäniň üçin minnetdar. Meni öz islegiň boýunça özgert. Şeýlelikde men seniň ýüzüňe eriji bolaýyn. Amin. İsa Mesih öz ýüzüne erýänler barada şeýle diýdi. Meniň goýunlarym sesime ulak asýar. Men hem olary tanaýarym. Olar meniň ýüzüme düşýärler. İsa'nın wada beren bol elin durmuşyny baştan geçirmek üçin onun ýüzüne erýänler her gün Hudaý bilen doga dilegi arkaly gepleşýärler. Onun sözüni okuýarlar, ýa-da dinleýärler. Olar beýlekilere de Hudaý barada gürrüň berip, onu söýüp ýygyna erýänler bilen ýygy-ýygydan duşuşýarlar. Onun ajaýyp wadasyny ýadyňda sakla. Ähli ýytyýar ýerde gökde maňa berildi. Men dünýäniň soňuna çenli siziň bilen olaryn. Amin.